Gepleşmeden başında Türkmen halkının milli lideri, Kahraman Arkadağımızın hormatly prezidenti bada, Ferdar Berdimuhammed ve İveren hat bilen tanış ediyaz. Onu şeýle diýilýär. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Sede halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň toýly günlerindäki halkara ähmiýetli taryhy waka. 2025-nji ýylyň 21-nji martyny Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York şäherinde Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlangyjy bilen Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüýsürekden utlaýan. Sizin janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny, garaşsyz watanymyzyň halkara awraýyny beýgeltmek, müň ýyllardan göz başalýan parahatçylyk söýjülük, beýtaraplyk ýolgullarymyzy dawalandyrmak ugruna alyp barýan giň erimli işleriňizde mundan beýlägem uly üstünlükler ardy edýän. Hormatly arkadagly Kahraman Serdarymyz. Garaşsyzlyk ýyllaryny Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasyny ýurdumyň başlangyjy bilen kabul edilen ilkinji kararnamada Türkmen beýtaraplygy bilen baglylar. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Beýik Saparmyra Türkmenmaşy hemişelik beýtaraplygymyň düýbini tutmak bilen 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnama Milletler Birleşigine şol wagtky agza ýurtlaryň 180 tarapyndan ilkinji gedek kabul edildi. Täze galkynç we beýik özgertmeler eýýamyna 2007-nji ýylda Sowetiň ähli döwletleriniň gollamagyny Birleşmiş Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňnäç diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň dördülmegi ýurdumyň awraýyny hasam belende götürdi. Döwlet adam üçindir diýen şagarymyz bilen giň erimli özgertmelerimizi amala aşyrmakda möhüm ädim boldy. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni, halkyň arkadagly zamanasyny baky beýtaraplygymyň şanly 20 ýyllygy bellenlen beýtaraplyk we parahatçylyk ýylyna, ýagny 2015-nji ýylyň 3-nji iýuny Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnama 190 döwletiň bir agzdan gollamagyny ikinji gedek kabul edildi we şunuň bilen beýtaraplyk syýasatymyz hasam berkidildi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy esasyny Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasy 12-nji dekabry halkara beýtaraplyk güni hökmüni aglan etdi. Beýtaraplyk bayramynyň halkara derejesine eýe bolmagy bütün dünýäde parahatçylyk söýjülükli syýasatymyzyň dawarlanýanygynyň nowatdaky suwtnamasy boldy. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçda urundy. 2025-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna hormatly arkadagly Kahraman Serdarymyz, siziň başçylygyňyzda hemişelik beýtaraplyk derejemiziň ini 3-nji gedek degişli kararnama esasyny ikrar edilmegi, beýtaraplyk syýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini, ýurdumyň halkara derejesindäki adawraýynyň barha ýokurlanýanygyny, ählimi parahatçylyk üçin etmek boýunça taglalarynyň dünýäde giňden gollanýanygyny aýdym görkezýär. Hormatly arkadagly Kahraman Serdarymyz, Türkmenistanyň beýtaraplygy diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem bütün adamzadyň gymmatlygydyr. Parahatçylyk we ynanşmagy rowanşandyrmagyň möhüm şertdir. Beýtaraplyk bütün dünýäde parahatçylygy ünleýän, halklar dostlugyny, agzybirlige çagyrýan, hemde insanperwerligi wagt edýän görülgelerimizi dünýä ýaýýan taglimatdyr. Siziň parasatly başçylygyňyzda bu taglimat edil watanymyzyň beýik geljeginiň şanyny döredýän we gurýan merdany halkymyza ýeňişler gadanmagy ruhy güç berýär. Halklaryň arasynda parahatçylygyň ösüşiň bäkwidine hyzmatlaşygyň ýoly goýulmagyna özara düşünşmäge we ynanşmagy oňy täsir edýär. Birleşmiş Milletler Guramasy bilen parahatçylygyň howpsuzlygyň bäkwidine hyzmatlaşyk ilerletmek siziň alyp barýan daşary syýasatyňyzyň esasy urlarynyň biri bolup, ýurdumyz hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna parahatçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşulyk, özara hormat goýmak, din hukukly hyzmatlaşyk ýolgularyny esaslanýan daşary syýasy ugry ýygyderli durmuşy geçirýär. Siziň insanperwer daşary syýasatyňyzyň netijesinde ýaderki döwürde hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýymyz hil taýdan täze dereje çykýar. Türkmen beýtaraplygynyň sewitdäki şeýlede dünýä derejesindäki ähmiýeti barha artýar. Siziň döwletleriň arasynda parahatçylyk we ynanşmagy berkitmäge gönükdirilen çagyryşlaryňyz gymmatly başlangyç hökmüni halkara birleşigini giň gollawy bolýar. Türkmenistan hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýynyň ýolgularyny ilmidama agrarlar. Ýurdumyz beýtaraplygyň, parahatçylyk söýjülügiň, hoşniýetli goňşulygyň öz daşary syýasatynyň özüni bolundygyny we şeýle bolmagyny galýanygyny iş ýüzünde hemişe suwd edip gelýär.
Aşgabat şäherine Birleşmiş Milletler Guramasynyň Merkezi Aziz üçin öňüňlaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň alyp barýan iş ýeri. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasy strategik maslahat beriş geňeşiniň döredilmegi. Ýurdumyň başlangyjy esasynda halkara gün tertibiniň möhüm meselelerini değişli kabul edilen kararnamalaryň onlarça sam. Munyň anyk suwutnamalardyr. Hormatly arkadagly gahrman Serdarymyz. Sizin parasatly başlanýyňyzda Türkmenistan adamzadyň umumy bähwitleriniň hatirasyny dünýä döwletleri, awraly halkara guramalary bilen giňden hyzmatdaşlyk edýär. Siyasi, sewda iqtisady, ulug, ilmi tehniki, meden insanperwer hemde beýleki ugurlarda taslamalaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine işçiň atnaşýar. Yer ýüzüne parahatçylygy durnukly ötüşi üpşin etmäge, howpsuzlygy, asudalyk putulandyrma hemme tarapdan ýardym berýär. Hemişelik bir taraplyk siýasatyny alyp barýan edi watanymyz bugun ähli ugurlar boýunça ýokary depginler bilen ösýär we özgörýär. Türkmenistan agzybirligiň, dostlugyň, asudalygyň, hoş niýetli goňşulygyň ýurt hökmüni dünýäde giňden tanalýar. Siziň taglalaryňyz bilen dünýäde ähli parahatçylyk we durnukly ötüşi üpşin etmek babatda bir taraplamyň alanlaşdyrjy ýörülgeleriň ähmiýetiniň barha artýanyny mehriban halkymyz çäksiz buýsanýar. Hormatly arkadagly gahrman Serdarymyz. Sizi 2025-nji ýylyň 27-nji martyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlangyjy bilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan ýene bir gedek tüýsürekden utlaýan. Siziň janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli başlangyçlaryňyz mundan beýlägem rowaç bolsun. Goý, garaşdy, hemişelik bir tarap döwletimiň yer ýüzündäki adawraýy, şan şöhraty hasam belende galsyn. Sizi hormatlamak bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadagy Gurbanguly Berdimuhammedow.